Salam mehman dostlar. Nihatida bir qow täzeligim var. Elbetde qow täzeligim nerede? Elbetde Balkan vilayatynyň Balkanava şäherinde. Bu wagt oğullar işler börüne hemmerakda yerleştirip böyle täze gelen eşikler etahana mektep haritleri köp. Talipler üçin, elbetde okuwçylar üçin, ýaş okuwçylar üçin, ýa birinji sınıfa barýarlar üçin ikide ne eşikler tapylýar şu an? Sport eşikleri. Ondan biz maksadymyz näme? Ayın altına, şu ayın altına, Ağustos'un altına, şu ayda Lacoste ayın açılışı oluyor. Hemmeňden çağırýar, Balkan vilayatynyň Balkanava şäherine 5-nji mikrorayonuna Edil Sabodan uğruna görüntü, 5-nji adamyň haklarına görüntü. Berde aydymlar, taýlar, konkurslar şu gün 6-njy Ağustos'un şu ayda uly skidkalar bar. Herkili skidkalar bar. Bir de o arhaly, şu an gelmeli, diňe gatnaşmaly. Şu açylşy gyzykly geçirmeli. Hemmeňden çağırýar, bäri kimem geli elbetde Hekka we döwletlerde we Novka we DJ Roshan derde, studiyolar hemme suratçılar hemme şu ayda hemmeňde çağırýar.